Bütün dünya yalkımı salam. Bugün biz öz pirdaçamıza, söhbetdaşlığımıza Yaşlı Soyunov'u çağırdık. Yaşlı hoş geldiniz. Hoş gördük çemen. Salam hormatly yurtdaşlar. Men bugün hakykatdanam çemen öğren programmasyna myhmançylykda bir näçe gün bäri ozan habarlaşdyk, görüşdik. Ýaşylydy sizden bir interwýu aljak bolýan berjek soraglarym bar. Bolýar. Men taýýar diýdim. Mene şu güne nesipli gün bar eken çemen bilen ilkinji gezek 18-nji ýyldan bäri söhbetdeşlik geçirýän. 2025-nji ýyl Yaşly. Awa, Nesip ýedi ýyl etine şu ýyl biz için bir gowy ýyl bolsun. Ayağımız bolsun. düşsün. Elimiz Awa, yetmeli ýere ýetsin. Oho, zatygy. Bagatygy arzuwlar, dilegler we kabul bolsun hemmeti. Maňa öz işleriniz barada, Türkmenistany, imen Türkmenistanyny eden işleriniz barada aýdyp berseňiz, daşyňyz barada siz göçümli sessiýa edipdirsiňiz daşyňyzda zatda. Biz nemede öz chatymyzda gepleşip oturany şol barada siz aýdypdyňyz. Şunam indi biziň tomaşçylarymyza da aýdyp berseňiz şu zatlar barada. Ha, bolar, çemen. Ýema edilen iş Türkmenistanyň içinde ol gatykan haýsy bir näçe ony biz ikimiz bärde bir aýlap diňe interwýu almaly bolýar. Ýöne eger şol daşyňyzly mesele gelsek, hakykatdanam Türkmenistanyň parlamentarizm taryhyny ilkinji gezek we ýeke gezek Türkmenistanyň parlamenti özüniň göçmesi etdiýetini Daşow şäherine geçirdi. Muňa näme sebäp boldy? Ýa näme esas boldy? 90-njy ýylyň ýanwaryny şu biziň wekilçiligden parlamentimiziň saýlawy geçirildi. Şonu ýanwar, fevral, mart aýlaryny bir topar mesele ýüze çykdy da. Soňra Daşowly deputatlar bilen beýlekler bilen ysnaşyp berek tanap başladyk. Men wesilaly hormatly ýaşulymady taktadan deputat çöşşaga diýerler. Ene şo ýaşulyň görleşdik zat etdik. Ondan beýleki deputatlar aýdyp berdiler Daşowyň ýagdaýy agyr, esasan bizde su meselesi bar, ekologiýa problemasy bar. Şolar ýagdaýymyz gatagyr diýip aýtdylar. Ondan özlere kän çykyş edip bilen aklar da çekinýärler de niýaty ýüzüne seredip bir zat diýmär. Men beýleki deputatlar gözlemler. Bir gelsen göräsen diýdiler de şu Daşowyň ýagdaýy. Menim ýöretek gitdim. Hem şu taýda Owganstanyna wepat bolan ýigitlerime öýüne hersiniň öýüne şol 10.000 rublyň bir gezeklik kömek berilmeli. Hem şolary gowşurmagy kontrol etmäge gitdim. Hem de ýagdaýy bilen tanışaýyn Daşowyň diýip. Men bir oglan kam 14 ýaşynda gidip agam şu taýda işleýärdi. Şonda bir 2 hepde bolup gaýtdym ýaşap gaýtdym. Şondan soň men Daşow bilen tanışlygym ýok. Ondan baramda aýlanyny gördüm, hakykatdan bir şawadyň suwuny agdyň alar ýaly eken. Onda suw duw durşuny ondan bu halkyň onu meni akitdiler şu taýda bir ýerde ýeme bar eken podwal ýalpamışyny emang medisina ugrundan şu taýda kol bolardy çemen şu 10 litrlikmi şoň içinde ýanky kemis dogan çağala bar. Elsiz, aýaksız, daşy kellesiz emma hatda. Şular hemmesi şu ekologiýanyň täsiriniň netijesinde ene şular ýaly dogan urot çağalar diýip görkezdim. Ay muny görüp depes açymyşdym men ömrümde gören zadym da. Şunuýdy bir bize agyr suwun kömege daýsalar diýdi. Mene bolýar, şondan gaýtdym aşawada geldim. Onun çoşağıdan sorak gördüm. Ay oğulluydu, bozulan bar bizim problemimiz. Ön üns veren adam olmansan şu derece yetdik. Ondan ýeme bir ýene bir maslahat eden ýaşlym şu döwür Türkmen Patriot Soýuzynyň başlygy bar. Şuman ady dilimiň ujuny olam men deputat kardeşim. Olam şonu tasdik. Hawa ana tapda 6 ýaşly. Olam Onu men gowy tanýar. Ýaman gowy adamdy. On mäşigirim ýas, olam menden şulurdan ýetgan Murat kömege daýsan menim gaty boljak, biz gaty horlanýar halkymyz. Men onsoň ýasyn kabinetine barıp şular ýaly sag bolun diýdim. Men ogalara o pullaryny gowşurdum, ýöne gaty problemi bar bu taýda ekologik katastrofa şoň ýaly düşünürdim. Ana diýdim, ama çoşağıdan sorak görün, altypdan sorak görün beýleki deputatlar bar. Bir zatlar etmesek boljak gal. Ondan şonu içki maslahatyny goýup dur Niyaz, onu aýtdy şular ýalydy teklip bar.
özüde o ekologiyasy kynnyp aýdýalyk sembol men aýtdym onuň masalan hana şo urat çağalyk ýemelerini getirip bereýin daşawdan gorkdy ise o döwürde ýaz gorkýardy halkdan ýaňy gelen döwür halkyň pikiri görýär. Ene deputatlar şunu şey diýilen diýip o menem ýüzlerinim tribunadan gidelim görelim ýerine tanşaýlyň ene probleman görüň diýdim kardeşim. Soňa el galdyrdylar. Ondan soň birinji gün ilki bilen men bir samolyot bilen beýle özmede ýaşly adamlar bilen uçup gitdim. Ertesi günem Niýaz beli ýene-de bir samolyot doly öte göregi ýa deputatlar bilen daşawdyň kılar ýerine galan 4 oblastdan kym mene şu 2 samolyot bilen geldi. Şu bir gün şu taýda göçme sesiýetini geçirdik. Daşawda. 90-njy ýylyň güýli. Thomas Güýçler ýaly men anyk data tutmaly kellemde de ýöne Badyr ýemede taryhyna ýazylgydyr ýokarsa berdim. Ondan şo tap bardyk baramyzda ýanymyz bilen degişli ministrlikler alyp gitdik. Türkmenistanyň ýanky ýema saglyk ministri bardy Aksultan Töraýew. Orada Şan Guliýew soň Amerikada da işlädi ýani ilçi bolup. Şol on tarapyndan onuň ýeme şol döwür SSR-iň saglyk saklaýyş ministri bardy Denisow diýip. Onuň çağırıp getirdi. Ýokman dedim Aksultan Töraýew gürleşdim çağır gelsin diýip. O gelmese bolanak. Oğlum can edipdir, o böyle hemen baraýyn nip geldi. Gelenne şu hemme zady o düşünürüp aýdyp berdik. Mene ministre gaçyrak, agyzlyrak diýdim. Niýaz Hamratçan köşeşaý bir ýoşarak gürleşaý ministre diýip. Ministre bolsa ne alsyn what we pitdin pialushku wady seto şavat. Tada paýmyş çem живет и как живет этот народ. Ondan şu oturan ýerine şol minister Denisow Türkmenistanyň şol saglyk ministrine Aksultan Töraýew $2 milyon ýeme ýazyp berdi, çek ýazyp berdi. Şoňa diýdi, abaruduni alın ene şu daşawyň balnitsalarına şu denalary we çağalary kömek abaruduniýalary almak üçin. Olarda böwrek aparadym ýok ekene ho daşawy. Hiç de. Ene şeydi, ene şu taýda göçme sesiýany geçirdik. Ýanky deputatlar sözüni aýtdylar, daşawdyň halkama ören minnetdar bolur, gitmäkem targyd edipdiler. Ýerde ejem dädemiň aýdan sözü bar. Soň ahyrlaka adamlaryň aýdan sözü bar. Şu açlyk ýyllaryny şu ahal bilen Balkany açlykdan çykaran daşawdyň halky diýip. Ýerde güýçde barsaň şolary biz adymyzdan sag bolsun ýa Taňry ýalkasan aýtdyk. Şonam men tribunadan baş agyp halkyny aýtdym. Ene şondan soň daşawda biraz hereket başlandy. 90-njy ýylyň görüldi. Soň gelemezde Italiýadan bir firma gelip Aşgabatyň etegine berdeňi diýilen ýerde suw çykýar, mineral suw. Şo taýda zawod gurdular. $345 milyon. Şonu Niýaz bizden ýokary Sowetden razylyk gursa da gurundurmagy. Onum gidip biz ýerini gördük, zawodun zadynyň beýlekini. Ondan şo pullary geçirdik biz. Men bilemek şo dollardamı diýen manatdamı diýen 345 milyonlygyny bilýän. Ene şo taýda karar berdik. Şo suwuň iki görnüşi bolmaly 5 litrlik taňyrlar. Ondan soň litr ýarymlyk plasma taňyr. Şolaňam bemesi bar özi. Bir florialca kapsula görüp avtomat şişirip şonun 5 litrlik taňyr ýasy. Hemme prosesini gidip gördük de bütün ýokary Sowet ABD şo takdymen. Ene şunu biz daha şowda bermeli etdik. Mugut şo 5 litrlik taňyrlary, keselhanalary, poliklinikalar, çağalar bagana. 1,5 litrliklerin bir simbolik bahadan şu yol transportunu öder bir bilema 5 köpük mü 10 köpükden şu magazylarda dursun halka agysy bolsun. Ene zawody gurupdyrlar. Mene aýam ýok Türkmenistan. Orsiýetdedim o döwür. Ene bir görsem hany satyp çykarypdyrlar abi. Daşary ýurtda satyp böyle Orsiýetde. Anda şowdyň halkyna hiç de adam bermändirler. Ene şol göçme sesiýan taryhyny gysgaça aýdyp bersem şundan ibaret. Ýöne diýjek bolýan zadym, nyktajak bolýan zadym, senem men kardeşim kanunçylyk tarapyndan şo taýda deputatlar durmaly ýerine dursa, etmeli borcun doğru düşünüp berjaý etseler, arkasynda halkyň bardygyny bilse halkam şolara arka durýar. Ýöne enne şuňky yaranjanlar göreňde şo döwürdäki deputatlar ene öňüne başa gelýärler. Bir topar eden işler üçin. Ne şonu aýdyn.
Doğru, yaşlı men ýatymda o gün o wagtlar, o günler biz neme suwy bedrelap taşıdyk. Ne şeýle biziň neme günimiz geçen. Daşuzda da daş Aşgabatda da bedrelap taşadyk. Kemine köçede ýaşap. Gogol Kemine köçede ýaşadym. Neme pagran voýskany bilýändirsiňiz? O men bilýän Ana şoň nerede de. arkasyndaky jaý biziň elimizden alındy o jaý batom. Ýöne aýtjak zadym ana şo taýda da fontan akyp duran ýerine biz bedrelap suw taşıdyk ikinji etaja. Şuzda bolsa postoyanno onda da biz neme şor suwy nasoslap neme doldurýardyk başda. Ýokary. Ondan soň şeý dip ulanýardyk. Şeýle suw gytçylygy bardy we de suwuň duzy gaty ýaman nemedi. Näme diýse öyle plas bolup gaty neme durýardy O da. katlak bolup gele Gatlak, görüňiz, gatlak, hawa. gördüňiz tura duzlygy. Hawa, men östüm şonda. Biziň hemmämize poçka böwrek bolýardym şo, türkmençe. Böwrek boldy. Böwrek, hawa, böwrek bal men konkretne böwrek balnoýdym. Men neme konkret nemede Amerikaga gelip 2-3 aýdan soň men balnitsa düşdüm. Nemede 2000-de Amerikaga gelende. Şonda maňa aýtyp poçkalaň sen neme diýdi? Klukwyny sok iç diýdi. Klukwyny sok içip başladım. Şondan soň men başta 3 aýdan birazak gowrak özümi duýdum. Потому что почкаң duýýaň da sen konkretno duýýaň. Evet. Reально men ýadymda şo ýalak agyr edi počkalam. Ondan soň jeta 6 aýdan soň men počkalam birazak gowlaşdy. Уже боль ушла. Нема şu agyr, например, birazak ursaň agyr ýera gaty. Hawa. Şo zat уже gitdi. Men näçe ursam agyrmady. И теперь вот постоянно клюквенный сок içen. Şu türkmenlere de şunu neme deyin, men öňünden häzir как раз çykanyny aýdaýyn, клюквенный сок için. Esasy daşozlar, потому что bizde çynlanam ekologiski katastrofa. Haçandan gelen, onam niýazyk çynlanam ýygşyryp neme dip aýtdyrmany, zadetdirmany ne şeýle biz 10 metr katastrofa boldyk. Ýogsa ony düzedwen bolardy. Şo wagty neme dilenni. Olam nirden gelýär? Aral deňiziň şu şeýle bolanyň onam kim etdi? Ruslar etdi. Aral deňizi. Hawa. Şu katastrofany bize getiren Ruslar. Даже вот bizde uragan boldy 2020-de ýaşuly. Nämeden gelýär o zatlar? Ruslaň Baykonurdaky edip oturan işlerinden gelýär o. Bu zatlar hiç wagtam ýok diýenler. Imенно Baykonurdan gelen zatlar, bular kosmiski nemeler zatlar. Häzir Kazakstanyny seretseň, olarda sizin aýdýan zatlaryňyz 7 barmakly çagalar, 2 kelleli çagalar, ýa-da neme saýgaklar ölüp ýaty polnosyu. Şeýle biziň hiç haýsymyzdan bilemizak şu orslaryň bize şeýle katastrofalary getirip oturanymyzy. Niýazowa muny görkezmejek boldy, endi Berdimuhamedowlar hem şeýle, ýoksa daşos konkretne häzir katastrofa aslında ekologiski. Gaty agyr zat men ýadymda bir kiçik wagtdan men öz mamam ejem bolýardy türkmençelap, men biz mama diýdik. Ýürek nemeden de gitdi srazu, неожиданно. Şeýdibem 46 ýaşynda ýaşuly. 46 ýaşynda men Amerikadadım şo wagty. Başgalar hem bir topar adamlar ýürek kesel, poçka kesel, ýene näme keseller, peçenyam şeýle zatlardan gidip durlar daşozda. Özüm 60-y ýetenekler. 60-y ýetenekler. Öykün keselen var. Men näme üçin Öykün şol daşowyň şu bet bagçyny özüme, ýüregime kabul etdim diýen soraw barda. Sebäp men ýekeje aýarlagan bir alty çagy, şu birçe ýekeje aýarlagan zat şolam ýanky ekologiýa zerarly böwrege akkad edip 31 ýaşynda ýok. Ana. Onu yemede bir Balkanna bolan tragedi. Bir Balkanı kinin takvide çıkaranatlar. Näme üçin bol? O Qarabağ köylem orslar öňüne ýapyp goýdular da. Ondan soň aňyrdan Kazakistan tarapdan ýel ösenne Duzya halkyň tepesinde. Şu Balkanyň öňkü ösümlik dünýasy bar, meýdana zat ösýän dürli ot çöpler, ýa kuşlar beýle var. Ýitip gitdi. Ýok, men çağılykda gören heýwanatym ýa ösümlik dünýäm, soň men ulalymda ýok, takyr. Şu sebäp ýeme howadan gelýän şu çağa därli biziň depamizden ýagan duz. Ene şo suwlary içip şo däherler mene o görgülüm şeýdik gitdi. Men şon üçin diýän şo denizden talap edenim şol näçe onlar çatanygy gerek böwrek maşyny şo taýdy. Moskwadan uğradyp dursaň ýöne bilemem onu daha şowda goýdular. Men Moskwada gitdim ýa başga bir döwlete satdym onu niýaz.
Yani 2 milyon dolarlyk ýemani Denisi gözümizin aldyna ýazyp berdi. Tribunada oturan ýa prezidiumda oturan ýerinde. Oňa bütün millet şaýat. O sen dogry belleýän çemen. Şu ekologiýadan ejir çekmedik, daşowyň ilaty ýok. Her bir öýde, her bir maşgalada bar. Esasan ýaş gelirler çağı ölümi. Ýaş gelirler çağı ölümi. O. Nädip çydadylar şunça asyrlap üstüne de paxta. O paxtagam ýuwuşdy ýene-de sabada goýulýar. Yani araly bar, yani ýollaky deýkeslerden gelýär ýene-de o millete adam dip hasap bir etdilermi? Men şoň haýran galýan. Ana? Hakyky. Özüm diňe daşuzlarda da özöklere de geçti bu suw zatlar. Bular bizim uje bizden edilen zatlar şabat özökler Özbekistan tarapda gidýär. Dogrymy? Hawa. Ine. Hawa. Ine. Şeýle biz zatlary sakrit etdiler. Näme şo wagtyň hökümeti inni oturan hökümet. Hälim näme diýip otirlar, ýygşyryp otirlar. Вообще daşuz tarapy konkretna katastrofa. Şu Orset diýen döwleti gurup bolsun, şu polnosy tekizlenip gitse men begenerin şoňa. Hudaý janym. Bu Şoňa takykat gynanýan adam, şoňa gynanýan adam gaty bütün Orta Aziýada diňe Türkmenistanda da. Onu soňam seret, men bir mertligine haýran galýan, şu da şol halkynyň durumsuzlygyny, şu dogonluk kömeginiň eliniň uzadyarlygy. Şu 20-nji ýyl ýa-da gelle bu da lewaba tupan turanyna da denme. Şuňa şu da şowlar maşin ýük uratdylar, iými turatdylar. Özlerine ýetýän däl rolýany şolary dogorluk kömek dip lewaba uratdylar. Sag bolsunlar. Ol ömrüden ömrü ýadyndan çykmajak deme, ýaşylyk ýa kömek. Ýöne sonum şu haramzada hökümet ýygyna gaýtardy. Ýa şu uğradan oglanlar tutup elinden maşinle mallylar. O dänesine mallylar, buğdaýynyň çöreginiň özlerine nämetdiler belli däl. Ýetip gitdiler şolady. Ýok. Häzir şuna şolardan habar ýok. Dogry aýdýaňyz ýaşyl. Maradana muratlar kömek. Aşgabatdan men bilen poýdy. Şol buhanka çörekler haltalap uğradylar lewaba. Bizim agly bir halkymyz bar. Agdalarly salýan jenaýetkar topar bir kanun häkimeti basyp alar. Hakyky. Haksız var. Haksız. Dogry aýdýaňyz şuna ýaşyl. Menem şo näme daşuzlar barada eşitdim, şolary arest etdiler diýip eşitdim. Çıkardılar, çıkarmadı bilmedim. Yani men pikirimçe çıkarandırlar. Yani korkuz zat edip uje şondan soňam hiç kim hiç zat edip bilme, kömek edip bilme, zat edip bilme. Bu zatlar kim başlady? Niýazow döwründe başlady. Biri-birine hiç zat edip bilmediň sebäbi dar taksamen seňam taksişçilerin özleri informantlar. Başta sen bilen kıyın gün yana bir zat gepleşip başlaýarlar. Seňam aýdanlaň potom uje KGB'ň ýanyna geçip KGB diýip şu wagtlar KGB danny. Житникова tarapy. Şo taýdanam sen çıkarıp gidiyorlar, как говорится. И всё, уже gittin. Şeýdibam halk korkak boldy, biri tamdy, bulak bar diýip prosta tak çıkar zat däl abi. Elitkalar näme üçin näme Niýazow getirip näme etip başlady? Потому что elitkalarda уже näme жучки goýup başladylar. И поэтому şo wagtlaryň elitkalary men, например, до сих por men olara ynamam ýok. Жучки bar diýip şo wagtlar aýdyldy. Bu zatlar barada. O hakyky oyunu ýoksa her minister o taýda bir, bu taýda bir ýaşamaly üçin aýdýa buyruk berýän ýer. Sen ministerlikine şu taýda bir wysotgany gur elitke. Hemme ministerligiň bilen şu taýda ýaşamak. Eýam şu gurulýa her bir kwartirada ýa pasluşy ustroýstwa dur. Şu taýda da bir kwartirada da ýanky mehemen KGB adam soty lenta ýazyp otdy, kim näme gurulýatdy ýa näme etdi. Ondan onu tutmak, ayırmak, çalışmak ansat düşüyordu. Emmedi bir yerde oldu. Sonra bir kurbanlığı devam ediyor şol siyaseti. Doğru. Olar bilen hem kim işleşe? Nimetski firmalar zatlar. Ana günküde ayda otirlar, suda vermeli Türkmenistany ýene bir zat etmeli. Sen suda nädip berjek maaş onu birinji men soragym. Sen suda nädip berjek maaş onu aýtyp ber. Näme основание sebäpli, näme ýene bir zatly sebäpli. Потому что populistler şu zatları kıyğırıp özüne adamları getirip böyle etsinler. Tapawut yok, şo gowy zady et bilseler. Ýöne näme основание üstünden nädip getirjek? Какой суд ale olara? Iň gowy edip biljek zadyň ene men şört aýdaýyn. Sanksiýa üstünden işlemeli. Nädip işlemeli? Firmalara garşy. Haýsy firmalar kömek edip otyr şu wagt? Bu ilk Nimetski firmalar, diýen italyanski firmalar.
Siemens ne mesela Siemens so pasluşu устройстволар niye Ana, onun ana, mağduriyet geliyor. ana. Что затлары как раз доказать etse bolye. Если захотеть. Ine şulan üstünden şeyler nemeler profesyonal tapmalı da işlemeli. Şu zatları etmeli. Etecek olsanız hakiki neticesini alacak hareketler etmeli. Ani пустоплётство какое-то. Bolye yaşlı arman men neme şu 90-njy ýyllarda şu yaşımda bolup sizin yanınızda bolanda biz köp zady ederdik yaşlı. Ay ondan niyaz ödüm kaçık gider dol köşkünden. Niyazın depesine minip özüm bökürdüm tepesinden tepeler. Şo Ay deýýusun. ökünme hiçten geç yaşlı diye. So döwür halk düşünmedi. Menem hayran öz halkymda. Innin göz açılıp düşünüp başladı. Belki o çaltıraktan vatanımda dolanmalı. Şonun için mene gece günü başardığımızdan, belligimizden, tecrübemizden halkymda bolon zatları, boljak zatları aytıp berip otur. Senem şol sandy. Bir adam öýdi işini edip otur. Berekella. Dogry. Halkymyza Sen mende o biraz Amerika- açyndan hem nemetip başlady. Dogry ýöne birazrak özlerini özleriniň düşünjesini giňelselerdi. Ýaşul. Giňelde bak bizim arzu edilmişdi Her değil adam. her gören adamy ynanyp otyr. Her gören näme ynanyp otyrda ýene ünsüni başga bir zatlara çekip otyr. Men şoňa näme uje näçe ýyl geçdi. Bolе 2020-de başlanymyzda. Başa biz ikimiz 2019-da başladyk ýadyňyzda bolsa. Şonuna başladık da yani 2020'de uje nemetip başladık. Birazak hasam giňelip başladık. Hawa. Ana şu wagtlary biziň işimize hiç kim päskel bermedik bolany biz gowy zatlary ederdik ýöne olan bolmaly zat. Потому что bu üstünden geçmeli mi? Hawa. Türkmen aýdy ema bulon man durulanmaz diýär. So bulon çok döwri 3-4 ýyllar halky boladylar. Indi halkyn düşünüp başlady kimin kimden, kim näme üçin näme gepleýär. Näme saýrya ýa aňyrsyny näme pikiri bar. Indi halkym sansykda ele. Düşünüp başladı. Hemmeti değil, emma düşünüp başladı. Bilen biraz wagt talap eder, soňdan olary da halk jogabyny berer. Üçten biri halkın uje мне кажется uje birazrak uje düşünjesini giňeldip uje düşünüp başlady bu zatlary hakykatdan. Men şonu görýän uje. Olam gowy rezultat, olam gowy netije. Men pikirim. Elbette. Nesip şey gene конечно köp wagt gidýär da şu zatlary. Näçe? Bizem men size aýdýan. Bizde başka halk yok. Bar halk bilen ya bar materyal yok halkı biz nereden tapaly? Şonu dogry aýdýaňyz. Şonu gaty dogry aýtdyňyz ýaşly. Täze nesil, ýaş nesil diýip oturmalda da imini şu bary bilen işleşmeli, giňeltmeli, birazak çydamlyrak bolmaly, özümiz hem olar hem bolmaly çydamlyrak. Naверное, şundan hem birazak bir-birimizi nimetmeli. Şeýdip, golda berip zat edip işlemeli. Doğru. Bolе ýaşly indiki sorag. Ne biz aýdýas türkmenbiz. Sen özbek, sen kazak, sen ýene bir zat, sen näme däl türkmen däl. Men ne şu tarapdan gepleşjek siz bilen. Biziň ýurdumyzda kim doguldy, kim dogulan bolsa şol türkmen tapawut ýok maňa. Bize ştoty özbek, ors, näme Ukrain, sen Türkmenistanda dogulan bolsaň Türkmenistanyň ene raýat sözü sizi gorup görüňiz. Azadysy diýäli. Azady diýmek свободный человек. Ne şundan başlaly biz. Azady diýeli şoňa. Graždaniny dogry. Hemme adam biziň Türkmenistanymyzda dogulan adam bize türkmen. Şoň üçin biz türkmen diýenimizde biz hemmesini ýüzlenýäs. Diňe türkmenler türkmen bolup dogulanlary da. Şoň üçin bize ne gelenne şeýle siz ýöne diňe türkmenler bilen gepleşip oturýarsyňyz diýerler. Biz diňe türkmenler bilen däl, biz hemmeňiz bilen. Ine siz hem türkmen. Siz özüňizi türkmen görmeýän bolsaňyz, onu o siziň problemaňyz. Siz Amerika geleniňizde siz kim bolýaňyz? Siz Amerikan bolýaňyz. Siz türkmen zat diýilmeýär olar ýerde. Şu ýerde de Türkmenistanda da siz türkmen. Buýsanyň türkmenligiňize. Bize tapawut ýok, haýsy näme millet dogularyňyz. O zatlary biz wapşe aýyrmaly millet diýen zady. Это diskriminatsiýa, millet diýen zat. Ýaşul men bilen mena şeýle görýän. Biz oguzlar, ýese tak padumać. Aslymyza seretsek elbette biz oguzlar. O barada görürüm ýok. Hem eser töwerekdäki döwletler alyp görýän, Täjiklerden galan bilen hemmemiziň dilimizem
Däp desurumyzam, egin eşiklemizem, medeniýetimizem meňdes. Dinimizem şolly aýdaýlar, indi musulmançylyk dini, onun öňkü dinimiz bar, ýöne onu bizi unutturdular. Ýogsa men çağa kamam, oglun kamam, adamla beýrek sag bolsun aýdan Taňry ýalkasyn nerdiler. Allah ýalkasyn ilen söz ýok. Ana men deň duşlap aýtsyn başga çarakdy dip ýok. Bu kıyasdan ağzına koyan olur namaz okuyamy, okanakmy? O Mekke'nin oyuncak ettiler o turistler gidip gelýän oljagy ýaly. Hakiki. Dinlerini Allah canı Hudaýja. Ýaşuly mene Taňry ýalkasyn diýip benim etdim, östüm, özümem. Поэтому men bilemek şu Allah ýalkasyn diýen zat mene ýaştamak o ýerde. Soňam ýese tak подумать, kahve de, hani kahve diýip nemede inglişde, rusçada kahve bolýar, türkmençe kahve bolýar. Kahve şo qaradaş nerden gelen? Bir Zoroastrizm, bir Tsingrinizm ýa-da şeýle näme başga İslamdan öň gelen nemeler, dinler. Taşda даже şolar häzir kahve barıp neme diýenleri, çokunyanları bu İslamyň zady däl. Bu как раз şol ondan öň gelen nemelerin demesi. O secde etmek bir Zoroastrizm'e değiştiler. Secde etmek şuun kuun hana bir yemelere de değişti. Bu para diyase inniler. Olaram şu bu secde diýerlerdi. Bizim angrymyz seher duwatyr şu köňüde urdan galan elementler bar çemen. Şu ýanky Türkmenler esasen şu Balkan'a taraftadır. Şu ıhkımıl, yani şu zatların şu element, ya ottan bökük geçmek. Yani başka bir zatlar vardır, yani porhançılık. Bunun hemmecini şu Anırkı Zoroastrizm'den bizim önkü dinimizden gelip duran zatlar. Doğru. Yani bir ameliyatlar vardır, boyuna da takılyan. Çay sepler hemmeci Anırdan geliyor. Bu Araplan getiren zatı değil bir de. Hakiki. Ýöne şunu bizde ýazy bolmansaň, tarih bolmansaň, dilden dile geçip ýoýulyp ene şuň kun elmizde galanja şu. Bizde şo zatlar ken. Biz oýlaýas, bizde az galyp diýip oýlaýas da ene keçelemizde seredin. Keçelemizde swastika nemesi var. Şo swastikada yaman zat däl we swastika как раз ki 4 elementin nemesi nişany. 4 pasyl. Hawa, 4 pasylyň potom ömür durmuş ýaly zat we постоянство жизни diýilýär. O aýlantuda sirkuляция var şu. Hawa, sirkuляция, krugovorot diýip neme diýilýär. Şeýlenem alsak, men napример Nepalda ýaşanymda biziň edýän zatlarymyzyň hemmesi Nepalda bar. Ýaşuly. Men yaman hayran galdym. Çynarda neme diýerler, şu ýalyklary, matalardan ýallar. Bizim edýän zatlarymız Nepalda da var. Soň men induslara bilen gepleşip başladym, Indiýadaky. Olarda da şo zatlar. Bizim hemmemizden bir nemeden wapşe biz Altaýdan gelip nädip nemetdik? Biz şeýle ýa-da biz şolara getirdik, ýa-da olardan aldyk. Bir-birimizden alıp bizim kulturalarymız yaman ýakyn. Hemmesi bilenim. Iran, Indiýa, nemeleri bilemek, Xitay zatlary bilemek, ýöne Ýaponiýa bilenim bizimkiler neme, bizim dillerimiz hem neme, o nemede, в одном этом находится, Ýaponlar bilen. Bizim hiç haýsymyzam dürli başga bir millet, adam zatda, bizim hemmemizden bir adam. Kanımız bir, nememiz bir, stroýeniýamyz bir, skeletimiz bir, hemmemizden bir. Näme gerek şeýdip bölmek, zat etmek, dogrymy? Adam bolsaň boldy. Adam bol diýerler türkmenler, dogry dämi? Hakiki. Yani senin aýdýan derejelerine yetmek üçin bu halk orlap yüzlap kitap okumaly, entek öz dünýä garaýşyny giňeltmeli, hemen bir topardada täzeden seretmeli. İnsan gymmatlyklary bar, şeň bir watanyň öňünde borç diýilen bir düşünje bar. Ýogsa senem Amerikada horhomsy ýaşaňak, menem Şwetsiyada, ýöne watany topragy bir göbek ganyň dökülen ýere bir weparlyk bolar. Tapdan da kaptalda ýaşuly başga ýurtlara neme gidip ýaşasalar şonuna nemeler giňeli adamyň. Ene men Nepalda ýaşadym, bir topar öňler men Nepal hakda, Indiýa hakda hiç zat bilmedim. Indiýany waşy men boykot edýärdim. Zorlama medeniýet üçin. Потом уже узнала, что вот это в основном zorlama edýänler musulman induslary. Maňa şeý diýdiler.
indusların özü. Ene İslam'ın getiren zatları. Nira İslam ayağını nemetse, boldy men İslam yaman diýjek däl, ýa gowy zatlaryny biz alarys İslam'ın. Ýönem mene bizim öz anamymız var, öz dinimiz var. Ondan öň gelen Taňry dinimiz. Hazır Gazaklar hem şoňa ýetip dur, Kyrgyzlar hem şoňa ýetip dur. Men uşa jeta 2015-nji, 13-nji ýyllarda Facebook'ta bir topar gruppalara giripdim, türkü gruppalara. Şonna adminim boldum, zadam boldum Facebook'tan çykýançam. Şonna kän zady öwrendim menem. Şeýle giňetdim men öz bilimlerimi zatlamy. Çyndanam adam diýen zat türkmen, kim bolsaň bol sen ýöne birazak çyndanam uje öwrenip başla öz taryhyň bardy. Munam bizden orslar aýdylar biziň taryhymyzy. Unutdurdylar. Doğru. Ýöne bar aşo zatlar, öwrenjek diýsen bar. Çyn bole hazır uje wek teknologiýaň asyry. Google'a gir öwren. Şu meselede yankı bizim gök tanrımıza dolanyp gelmek meselesinde Kazak doğulumuz hemmeden öňde var ýaşamal merkez Hakyky. adeti. Awa. Men bilýän zadım çemen ýaňy ýakyny okap gördüm. Kazakstanyň petisiýa ýynap ýörler. 1 million adam, gowrak adam gol çakypdyr. Ýa-da şo gök tanryny Kazakstanyny resmileşdirmek barada, şo din hökmeti. Gowy zatçy. Awa indi şonu parlament bel kabul ederse Kazakstanyň parlamenti aty da ýok, dogrusyny aýtsam. Bir topar gowy kanunlar soňky döwürde kabul edi. Halka, döwlete, gelejege bähbikli. Indi özbek dowlamyzdan birazdan ekezlenip başlady. Özbekistanyny biz näme üçin orus diline gürlemeli, özbek diline gürlemeliligini ideýany öňe sürýär. Biziň heýwanlarymyz bolsa başly şey diýmeli bolýar. Indi şuň kugun maňa o mundan bir aý ozal habar berýärdi. 30 goly ors programmasy bar Türkmenistan. Mal bolsaň günüň kyn sen malam däl gulu bolsaň günüň kyn. Ýaşy. Şoda onsoň sen şol orsun 30 programmasyny halkyň aňyna siňdireňdir. Sen hiç olmaň 10 sany programmany öz taryhy, durmuşyňy, geçmişiňi, medeniýetini, töwerekde halklaryna bagyşly öz halkyň şolary deňe, şolary derejesine ýetir. Ya olary höpürleýini biziň halkymyz şeýdip, Türkmenli biýle çykarlygymyz galmady. Muň üstünden gülýärler atalogly. Näil heýwan, şuna nädip çydaýaňyz diýerler bize. Ene görýän çemen biziň halkymyzda aňyrdan gadymetden gelýän bir topar däpde surlar barda. O şol Porhan bardy, men oglan kamillýän şol gelip aýlanyp bir hil öz zatdan bir zatlar okap, şu aňyrdan gelýän şaýlar bar, sepler bar, süňkmi, ýememi, dağdan ağacının edilen figurkalar hemmecik zaten şol genallan ýa kehellen çağalan boyunda aňyrdan gelýän da o İslam dinine hiç il bağlanşygy ýok da. Ene şular ýazatlar men oglan kam görürdüm. Onsoň bizde bir zat bardy. Şol ýeme belli wagtlarda şu olam öz 14 ay ýeýjesi ýalydy. Men aklyma huşumda bar. Dolay ay dolýar Polnaluniýa. Şo taýda ýemede meýdany ullukan ot ýakardylar. Oglan gyýlarym şo taýda el tutuşup şo owadyň daşynyň aýlanyp soňra ot pese düşende şo owadyň üstünden bökýärdiler. Näme üçin günä taşlanýar ýa günä ýanýar diýip. Şonu adam arassalanýar, otdan bakıp geçer. Benim şol ene öňkü ot tarazlygymyzyň alamaty aňyrdan gelýän zat. Başga da zatlar kam. Pal atmagam ýanky palçylyk bilen, olam şol aňyrdan gelýär. Bir musulmançylygy hiç zat ýok, o gawat gelýär. Şo goýunyň gumalagyndan pal atardylar. Könük adamlar. Men bilýän zadymy aýdýan, onuň seredip görýän bol, deňeşdirip şo bir topar halkyň medeniýeti bilinki bilen ýa bilinki olan köle utgoşup gidýär. Eşik medeniyetimiz alamazda da geyim diýär biz, o geyim medeniýetini alamazda şol hatta şu Cöhütlenkam, Yevreylenkam biziň kämeňde şolaryň tahyýasy bar, böwrügi bar, o döşün nakymy şaýsepleri bar. Bir topar milletlerde bar, diňe Türkmenlerde. Biziň aňrymyz diýmek şu Hazaryla bilen birleşik gidýär. O Kaspy deňziň aňyr tarapyna da bar ýa, bär tarapyna da bar ýa. O biz gaty köp ýaýran millet. Ondan men Türkmen diýmek ştaýdy. Men oguz diýsek, onu has, deme, serketlemiz giňe diýmek biziň
öňkü öten geçerlemizin ýaşan topraklar bar. Şumal men hayran galrym zat esker bolup ýa gulluk edemde men o buzlak ýanyna gulluk etdim. Bäri ýanam Yakutiýa, Yakut, Saha Yakut. Dogry. Ola görle şu otibul bir toporda hakik Türkmenininki ýaly öz milli sözler. Olaram şu biziňki ýaly çatmada, oraçada ýol suwunyň gamyndan ýatar. Özlerim çarwa şeýle sowuk ýurtda ýaşar. Hayran galym. Şeýle meňzetlikde bar eken. Soňra Altay milletleri bar. Ýani ola gelip esgerlikde bir topar esger men bilen o köp zady düşünşip otyr. Yani diýmek bilen kökümüz bir aňyrdan gelle hemmemiz şol o şerat ene onsoň ýene-de bir gyzykly bir zat bar da şu biziň aňrymyz aslymyza degisli. Bir döwürmen çağılykda aňymda galan biziň gyýyl gedillemiz şol ýanky aýyň ýagtysyna depä çykyp läle kakardyr. Läle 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 jany bitik gitdi şo zatdyr. Ýöne bu islama degisli zatdy. Şu aňyrdan gelýär. Şu şaýsaplaryň dakanyp şaňyrda depä çykyp läle kakardyr. Soňra kuş depdiňa. Esasanam şu kuş depdiňi şu soňky bir modern motiv diýip aýtsagym ýöne könök ýemeler ýöne için alýan esen gully badyr. Ondan galanjykly umutlarda. Dogry. Bunlar batda gelende ýam garşyk gitdi bir tawrman o ýanky Steniş gobr amma faktiski aňyrdan gelýän halkymyzyň köni däp desturlaryny öz içine alýan şol bir wagtyň özünde öz ýanky milliligi eşigi bilen, egeyimi bilen onsoň sen aýtyp ketdiň keçesi bar, palasy bar, halysy bar. Türkmen şo zatlaryň üstü bilen özüni ýazygy bolmasa da nagşynyň üstü bilen asyrlardan geçip gelen biziň taryhymyz bar, ýa-sungatymyz bar. Hakyky dogry aýtýaňyz ýaşuly wapşe näme Altay diýdiňiz. Hemmemiz hem Altay tarapdan gelenimiziň. Naprimер, даже вот Amerikada New Mexico diýen ştatda Albuquerque. Şu taýda näme häzir ýadymda da Taos diýem, ýani bir zat diýem, şeýle bir näme bar, şäherçe bar. Şo taýlaň Indians bolem näme şunu näme yerli halky da, yerli halky bolýar. Ana şolar türkü dillerde gepleýärler. No sözleri türkü dillerinin sözlerine meňzeş. Tak što siz näme dip ýyzarlap başlasak biziň kanymız şolarda da bar. Şoň üçin Niýazow bir wagtlar aýdana näme Amerikany türkmenler açdy diýip. Türkmenler açana ony. Indidana. Bizim hemmemiz bir nämeden gelen, kökden gelen, Altay tarapdan gelen. Käbirleri näme tarafa giden? Biz taraplara giden Türk başta Turkiýa barıp, näme Gretsiýa barıp zavoýować edip, ondan soň Gretsiýany Turkiýa diýip goýdular. Dogrymy? Konstantinopol türklenki däl, ýesi taryhdan seretsen. Onam hakykatdan aýtmaly, biziň ýerlerimiz däl olar, biz olary zavoýować etdik. Başgalara nirä gitdi? Amerika tarafa gitdiler. Ana şeýdem biziň hemmemizem как бы näme rodstvo bar o taýda. Ýesi tak seretsen, kanymyza, zatymyza seretsen. Вот. Поэтому кават американцлар birazak nämetjek bolsa men olara aýdýan, siz maňa näme diýip oturmaň diýen. Потому что men kanım как раз şo indiýslarda bar diýen. Sizin ýok bärde ýeriňiz ýok diýen. Потому что siziň özüňiz gelmişek bardy. Näme diýýäňiz? Yo Anglo-Sakslar gelmişek, kän ýyllarynda. Gelmişek. Ili Ruslar aýdýarlar, ne biziň dilimizde geplemäň, ýene bir zat etmäň. Sen dilin barmy? Rus diýen zat wapşe näme? Ruslar nämeden Viking taraplardan gelen, Skandinaviýa şo taraplarda Rus diýmek, Grissi diýmek, näme gemini? Grissi näme diýmek Grissi türkmençe? Ýa-ni wahey dilimiň ucunda. Ana garaş şonu düşündiňiz da gemini ýöretmek şo taýaklar bilen. Şo Grissi diýmek, Rus diýmek. Ana şo ýerden Rus diýen sözi gelen. Birinciden ana şolar Ruslar, получается bular varvarlar, çyndanam hakyky ady varvarlar bulan adlary. Ýene de bir zat Rus dilinde öz sözleri wapşe ýok. 30-40% türkü sözler, soň nimetski, latinski, greçeski, italyanski, angliski öz sözleri ýok. Taşda biziň hakymyz bar ol dilde gepleýär. Rus dilde geplemesen Rus dälsiň, onu näme üçin gepleýäň diýseler, şeýle jogap berin. 30-40% türkü dilleri biler. Daş durak sözü ýa-da şapka diýen sözü ýa-da ýene başga sözler. Bularda ýok bu sözler. Bular biziň sözlerimiz biler.
Vapşe men hayran galyım. Bu şeyle halkları neme? Kellesi neme däl bular? Kellesi çatmıyor şu zatları. Şonyalyk neme? Aýdýarlar Mongol Tatar ýene zat Mongol Tatarlara vapşe hazır sivil adamlar, ruslar bolsa şu öňki barbar bolup galyny. Galtaman diýerler däme şolara? Ana şolara galtaman diýmeli. Bizim Cüneyt Han nemelerimize bandit ýene bir zat diýdiler. Bandit däl, kakraski bizim kahramanlarymyz şolar. Şolar bizim azatlygy getiren, bizi getirjek bolan adamlar şolar. Neme tarapdan aýtjak bolsak, Zoroastrizm zat tarapdan aýtjak bolsak, Türkmenistanyň Kölergenç, Marri, Nisa, Nusoy taraplary şolar Persiýanyň paýtagty bolan bular. Так что biz даже цивилизацияň başyp, грубо говоря, şu bizim nem regionlarymızdan başlan. Biz sivilizatsiýadyk biz. Astronomiya, şeýle zatlar, matematika şeýle zatlar, könürgenç taraplarda okuwly nemeler, binalar zatlar bar, okuwlary bardy. Imенно könürgençden başlan zatlar. Bular даже Ulugbekiň laboratoriýasy şu töwerekde gurulan. Hawa men barıp gaýtdym oň nemesine, gördüm, otaýda duş paşsy galmady diýse de bolar ýa-ni. Men spesial 2017-de gelenimde Özbegistan üstünden geldim. Spesial şo taraplara bardym men, şolary görjek, elimden degijek, okujak, öwrenjek diýip bardym şo ýerlere. Bizim taryhymyz gaty uly. Özümüz hem kiçeldip diňe türkmenler diýmeldi, biz uly, biz türkki halky. Biz gaty beýik halkybyz. Özümüzi kiçeltmeli, peseltmeli, hiç adam özümüz hem ograniçiwit etmeli. Biz hemmemiz bir halk bizim. Kanımız bir. Даже индейцлерленен bir kanımız. Boler yaşlı. В принципе, men pikirimçe şu bizim halkta birazak düşündürsek, biz musulman dini bar bizde. Boş nemi däpde surusyndan biz omine diýe sady diýe dogry. Ýene bu zatlar bize gelen zatlar, öň gelen zatlar bu Zoroastrizm wagty 5 gezek neme diýdiler? Namaz okuýdylar Zoroastrizm wagty. Kakraski Zoroastrizmdan musulmançylyga geçen bu zatlar. Köp zatlar musulmançylyga imенно Zoroastrizmdan geçen. Käbe de şo. Käbe diýen zat o Qaradaş sen musulman bolsan sen Qaradaşa çokunmaly däl, ýesi takpadyň hiç. Mesezde etmek, şuňky savrmen nemaly olan aýtmak boýunça gonamçylyga da tezde etmek bolanak, ýa-diňem dikmek bolanak, suratam goýmak bolanak diýe onu näme üçin Qaradaşa tezde diýerler, men şoňa düşünýärm. Hawa. Şeytan daşlanyň bilen şeytan ölüp gidýän bolsa milyar musulman bar daşlap gaýdy. Şeytanlar hana ýurdun içinde goppaly köşkde otylar, hemme daşlajak bolsaň Mekkä etmek gerek, daşla berber şolar. Men şey diýýär halkymy. Omurdymyz muny. Ýene de bir zat bar bärde çemen, herep bizim şol soňky 100 ýyllar bilýän, ýüze çykan ýa enatalymyzdan bire geçen taryhy adamlarymyz bardy. Şol sany Tanjunuyda alayly. Şoňa basmaçy diýdiler, Elif hana basmaçy diýdiler. Basmaçy diýmek sözüň aňasy, manysy bir zady bir ýer basyp alýany basmaçy diýilýär. Öz watany, öz ýurdun, öz toprağyny gorap oturan näde basyp alýar, gidip näme bolar? Leningrady basyp aldylar, Moskwa çöwüşetdilermi? Ya Gazava duruşundanmy? Ya Göktepe galasynyň goragyndanmy? Kimi basyp aldy bu türkmen? Basmaçy diýer ýaly. Basmaçy şolar bizim üstümüze gelirler. Olu yurdu basyp aldy. Iň soňky Orsiýanyň koloniýasy biz Türkmenistan ýa türkmen halky. Ana o haçam dur şumara çel ana goşgoda. Ansa ýöne ýeme sen aýtdyň bir topar milletler ýerde geçdi biz tarihi köklemde ýüzlense dilimizde däpde surumda dolanyp geljegim görnüp dur. Şol sanyna men pikir edýän ýerde geçdi bu halklar öňkü ýa-ni islamdan öňkü öz dinine de dolanyp gelerler. Sebäp dünýä daryndy, hemme çykat internetde bar, sen aýdyşyň ýa. Okujak biljek adam üçin düzlük zatlar kän ýazyldy şo taýdy. Men şu halklarymyzyň gelejegini elbetde Turany görýär. Onu men gyza oturamak hiç kimden Turan nima ko birine tawin bolmak däl, bir topar şu taryhy bir birek iltesi ýa ganaňyrdan gelýän milletleň birini
20-nji asyrda döwre wap bir bileleşik gerekdi. Belki ykdysady bileleşikdir. Belki bir siyasy bileleşikdir. Ya kulturel medeni bileleşikdir. Ýöne biz beýleki awanyan howplan garşysyna şu milletde bileleşip hem öz içerki problemleriň çözüp biler. Hem daşky howpdan goranyp bilerler-de bilelikdir. Düşen men şumal pikir edýän meselem Orta Aziýa döwletleri, Azerbaýjana, beýlekine ýa-ni şu bir 8 döwletler bar da biz şumal 9 şular hemmesi bir siyasi birleşme gelseler diýmek şular hemmesini daşanyň goragyny üpçün etmäge Türkiýe döwletinde harby güýç bar. Dogry aýdýaňyz ýaşy. Bizim meselem Türkmenistan döwletimizde hana 52 trilýonluk baýlyk bar. Şonyny öldürüp çykaryp daş töwerengdäki dogarlyk dogatluk döwletler bilen sowda gatnaşygyny edip olary arzan berip olardan arzan alyp gatnaşyklar açyp terhetler açyp gudagarnaş bolup ýaşamakda näme soňka men düşünüp bilemem. Näme gerek düşmançylyk edip niýaz gel terhetler bekledi. Ýa-ni Özbegistanda Türkmenistanyň arasyna. Aňyrdan 2 saat kanister benzin almaga gelen motory özbekler atyp öldürdiler. Gerekmi şo zatlar? İki dogarlyk respublikany arasynda. Gara gaplaklar şuna çeli gelip bilmän otyra ne daşawda ne lewaba. Ha? Nukusa dogarlymyz gelip bilýärmi? Ýok. Hemme şu töwerikde ýaşan millette dem aslynda seretsin Хорезмiller da bilen. Hawa. O aňyrsam ona ogullara barp diýär. Dogry. Näme gerek bardy? Emma ýa-ni aýramçylyk etmek. Ýaşly bir spesialny edilen propaganda we. Näme üçin alam ulamaly çykardylar? Näme üçin? Özüňiz oýlanyp görüň. Şo wagtlar hem şeýle alamalar çykarylan. Inde de şeýle çykarylyp durlar ular. Biz atlar hiç wagtam gutarjaga meňzeşler mankurt diýip dogry aýdýarlar şulara. Göreşmesek şeýle bor. Çıkardırar oğlum. Göreşmeli. Inni halk bilýär olanam kimdigini. Ýöne halk öz hak üçin göreşmeli wagty geldi, yeri geldi. Mundan aňyrda ýene 5-10 ýyldan soň Türkmenistan diýen territoriýa ýetip gitjek. Men şonu howatyrlar ýa. Eger halk eýelik etmedi, ol ýurduňa topragyna sağnak baýlygy göz gyzyryp oturan töwerekli döwlet gatkä. Men hem şonu aýtjakdym. Altay tarapdaky halklaryň bir topary uje gitdi. Nädip näme aýyrdylar? Şolar başta näme bilmeýär, ýegin bilmedi. Näme üçin Çukça diýen anekdotlar näme üçin çykdy? Çukça diýen anekdotlar prosta tak propaganda nämesi üstünden çykdy. Çukça diýen anekdotlar. Потому что bular Çukçalary ýeňip bilmediler orslar. Şoň üçin hem üstünden gülüp başladylar. Şoň alkogol getirdiler, hristiýanstwo getirdiler, şeýdem olara şeýdip näme etdiler? Alkogol üstünden ýeňdiler. Bular uşsuz aldılar, dogry, gruba говоря. Şeýdem türkmenlerim gidiýarlar. Yoksam olak öyle diýleri bardy, şamanizm, olar alkogol diýilen zady bilen, onun beýnisi götüren alkogol. Olar içirip hemme baýlygyny alyp gidip, şoň üstünden agalyp türlü. Eger ol ýemedäki bu Demirgazyk tarapdaky halklar Çukça diýip bular kemseden bolsa, bizi Çurka diýip kemsetdiler. Hakyky. Ki hazır hem edip otyarlar şonu. Hazır hem aýdyp otyar Çurkalar diýip. Çurka, Baran, bizim adymyz Çernozopy, diýilen sözler. Näme olan götak bolandan bize näme süýtgeşikmişin. Kemsetmek gerekkäre beýdim. Ýok, ýaşly, men jogabym şunýalyk ýerlerde orslara özüňiz şeýtnem etmäň. Men götüm diýin, sen ýüzüňden ak diýin. Şu Ariyiz diýip gepleýärler. Ariyiz nireden gelen? Biz taraplardan gelen. İran, Indiya, Ari. Şular da tarihi bilen aklar. Vapşe, Ari diýenler, ne şu taraplar Persiya, Indiya, şeýle taraplardan gelen. Раз уж если на это пошло, если так подумать. Потом, шаманизm diýen zat bizde hemişe barda zatlar. Üzerligi tütediýiz. Mamym men ejem, her 6-njy gün üzerlik tütediýdi diýdi. Biz daşyzda gatty näme, gatty uly zat we. Şeýle zatlar etmek. Bu обязательно zat da bizde. Men üzerligim sesini eşsem, men uje bir hil ýüregim näme diýär, açlyk diýär. Şonýalyk men uje şeýle nämede, medeniýetde men ösün. Şu gruba говоря, biziň dinimiz prosta aýdylmady, näme edilmedi, biz şunu östük. Prosta bilmedik şu zatlary. Ay bolýa da görelany çyndan hem öz
dinimize, öz ınamlamıza biz çyndanam izimize nemetmeli, gowusyny almaly başgalardanam. Jevreyler barada da dogry aýtdyňyz. Neme taraplarda biziň yerlerimizde, Buhara taraplarda jevreyler kändi. Ipaýatmy biziň kulturalymyzam da bir diýen ýaly. Tahya yeýme, köp sözler, köp zatlar olankan. Ýaşuly soňky sorag. Hawa, Ondan soňra Merdan barada da birazak tiz gepleşip alaly. Aýtyp berseňiz. Soňky sorag reformalar barada aýdyň. Haýsy reformalar Türkmenistanyna gerek? Indi aýdaly biz şu wagt göreşip otyrs, ýöne hiç bir gowy netije ýetip bilemzak. Haçaby näme maslahat berip bileňiz? Belkim ine şu programmany, şu peredaçany dinläp, belkim hökümet şu reformalary geçirip başlar, belkim bir gowy zatlar edip biler, aýdyp bilsek. Şonam aýdaly. Şol tarapdan emedeli. hem aňsat hem agyr soru çemen. Ema Dogry. aýka reformalar geçirmek barada biz eýýam ýazdyk, goýduk, aýtdyk, gatykän wagt bäri. O biziň hana programmalarymyzda bar, ol Milli Halat Ediş Komitetimizde de meclis agzalary. O ýöne ol ýanky bir kanun jenayatkar topar özün hökümet diýip atlandyrýan adamlar bir edilýän teklibiň hiç birisini kabul etjek däl, etmejegim görnüpdi. Onun üçin olar bir zat eder diýen terden pikirden ogur alyp şumar bir zat teklip etmek ol bir ýöne boşga wagy ýygranýaly boljak da. Ýöne edilmeli zat ýurtda ilkinji geçirmeli zatym olam düýpli geçirmeli siýasy reforma geçirmeli. Son konstitusiýona reforma geçirmeli. Sen bana kardeşim hökmüni düşünýän paralel bilen gitmeli. Son ýygyny bilen açan parlament zat emmeci ornuna gelenden soň sosial reformalary parlament kabul eder. Şeýdip biz etaplaýyn geçmeli boljakdy. Onu etmek üçin biz hemmemiziň ýurda dolanmagymyz bir esasy şert bolupdyr. Ýurda dolanman bärden onu etmeli, plan etmeli diýip dursa, onu kim etjek? Ýene de özümüz etmeli. Halk bilen özümüze agram salıp şu zatlary kynam bolsa agram bolsa berja etmeli. Şoňa sen düşünýän, ol düşünýän, bir düşünýän, men düşünýän, ýüzlerçe, müňlerçe adam düşünýän, ýöne şoňa tutus halkyň düşünen güni ondan dat aňyr kılan gününe. Şu reformalarym biz 10 ýyl garaşmak gerek reforma etmek üçin. Akylly halkymyz bar. Şeýle akylly halkymyz bar. Ýöne şu halky ýere sokdular. Ilymsyz, bilimsiz, näme diýip o orsiýene de agalygyny ýitiren atmadyň üstümizden. Hani bar baýlygymyz muğda gidip ötür. Halkymyz ýurdun daşyna ölüp gyrlyp ýatyr. Indi şu zatlar aýdyp halka biraz düşünürdik. Mundan aňyrda bile çykalga da ýok, durmuşam ýok. Eger biz öz hak hukukymy özümi talap edip almasak. Göreşiň ýoly dörli. Ýöne ilkinji nowbat şunu akyl bilen almaly. Yok olur Karagüýşü karşymyza bolanjak bolsa bizem güýç taparsa ol garşyna goýma. Türkmen namart milletler hiç açana bolmany. Ene şonaý deýinim gysgaça. Orsiýetde de biziň aktivistlerimiz aktivleşip başlady. Ýaşyl birinçiden. Taşda men sizi özümizi hemmämizem şoň bilen gutlaýan birinçiden. İkinciden hem tekst diýberdi şunu çemen haýy şunu okap ber biziň aktivistlerimizin adından oka we şeýle duýduryş ber. Men onam hazır okaryn, ýöne aýtjak zatym Merdan bilen şeýle zat boldy. Biz duýduryş bermedik, öňünden aýdyp bilmedik näme etmeli, näme goýmaly, nira barmaly däl şu zatlary öňünden kemden öwrenýän da şu zatlar. Sen srazy bilmeýän ahyrym, dogrymy? Çağa da bir kemden ýörap başlaýar. Biz hem şeýle çağa ýalak, indi biz uje demedik, atlandyk. Haýsy metrolara barmaly däl, haýsy nemelerde üýşmeli däl diýip şeýlenemekdi. Indi şu Merdan bilen bolan zatlar Merdan bilmäni barmaly däl ýere bardy, dogrymy? Inden Türkde häzir bir topar başga aktivistlerimizem Orsiýetde Türkde hemmesine şeýle izarlap ýörler. Näme maslahat berip bileňiz? Näme etmeli däl? Nähili aga bolmaly? Näme adamlar etmeli? Şo zatlary nemetseňiz, goşsaňyz. Türkmenlere nähili maslahat berip bileňiz? Wagty uly we agyr sorag sebäp şuma Orsiýetdäki ýa-da Türkiýedäki biziň Türkmenistanly grazdanlaryň ýagdaýy gatagy. Näme üçin? Buların hemmesinin diýen ýa pasport ýa wiza möhleti geçen ýa-da gutaran. Bir kanun uzal daýanada olan wizasy 3 aýlaýyn uzal diýýär, 3 aýdan soň ýene de sen hukuksuzdyr. Indi şu mahal Orsiýetde de köçe çyksan sen tutup Ukraina uruşy diýerler, hani näçe de gaýdyp otyr.
Ama Türkiye'de de merdane neştayda hiç bir delilsiz, hiç bir sebepsiz şunu ine idenekletip Türkiye'den oğurla vakittiler aşağıda. Yoksa şunu men adres çeldi aydiyandadım. Senin men kardeşim jurisprudensiya uğruna şol eger jenayet edilen bolsa diýen Türkiýe territoriýasyny ne dilde näme edilen bu? Türkiýe ilk başdan karar çıkarmak suwutda. Ine şol ýaly Türkmenistanyň grazanymy, grazandan 13 ýyl Türkiýede ýaşap beren adam näme eden bolsa Türkiýeň territoriýasyny ne dipdir? Ine biz şunu şol ýaly jeda çykarýar. Soň onu Türkmenistana ekstradisiýa diýip başga döwlet kabul etjek. Şu meseleni Türkiýeň suwdy ýa adalet goýmaly. Yok, bunu bizine şunu Aňarkala talap edýär, Gurbanguly planlayıp da PKK'nypdir, Aňarkala talap etdi dip öz ýanky bilemem. Näme ykdysady bähbidi barmy, siýasy bähbidi barmy? Ýöne halklaryň arasyna bähbit bermejek ine jenayet edildi şo taýda. Men häzirem aýdýan, entägen bir pille merdany ýygyna gaýtarmaly Türkiýe hökümeti. Elmydam mirde bolsaň talapymyz şo bor. Sebäp görýäňiz bilen agzy emette ganjardy da ýemen farkaty durdy akitdiler boli hiç kim muňa arka durmady bilem şeýle bor buna bir kun gurrunlady goýarlamy kady ýok oýuljak gal itlenip dünýä forumuny Merdan Muhammedow maňlaýyna dikiljekdir. O biz Türkiýe bilen Türkiýe halklar, döwletler, milletler bilen gatnaşyk edilip ine Turan ştaýda daýdy botyr. Ýöne beýle değilligi ol bizi erti şu ýaşy durmuşa çykarjak ýigitlerimiň birini ine halta salyp dünýä tutup äkitme onu o işin peýdasyna da biz on tarapdaryn da. Şu zatlary edýän hökümdarlyk bilen biziň ýolumyzdan birde bolmadan. Merdan biziň halbymyzy bütün tutuş mesleğinin ağzalarını seyretseňiz çykşadyny avatarkasy Merdanyň suratydyr. Ol kimiň ogly derejesinde, kimiň dogany derejesinde, kimiň ýollaşy derejesinde, kime de mogollyň derejesinde. Ana şu şeýle akylly ýigit. Näme bolýar gören şoň depesinden ýeke tüý düşdi, ondan ol aňyrdaky haramhor rejimiň depesinden näme inje öýler bilýär. Onu aýdyp goýdy diýen. Ene şeýle. Ýöne o huşgarlygy elden bermeler. Dogry ýazypdyr şo diýilleşimi. Moskwada da bir barmaksız ýere barma o metrodan bu metro ýa gelin ine polisiýa barmaly näme diýdi gitmejek bolun, görünmejek bolun. Barsaňyz ýygnarlar, täpsiň möhretiňiz geçer. Ana men kardeşimiň ogluny akitdiler şeýdi, bortýetdi. Ene şo taýjyma bortýetdiň urşunda. Ukraina kilitdirler. Näme möhleti geçen pasportyny. Ay sen o taýda eýdipsin, beýdipsin, o sen deport edýär ýa-da saňa 2 ýyl türme bar diýip bir kay ýemede saklaýaly. Ya golçak urşa saňa pul töleýär. Plan wagtdan saňa biýiňe gelersiň, saňa ene propiska berýär, orsiýetde jaý berýär, grazdanstwa berýär diýip arlap ene urşa gitdiler. Ene many ejeti otyr, sen kredit kur, senem ejet çağalar. Näme geçirýär başyndan ýa durmuşyndan. Çağrısı için. Ene şey arlap akıt diýerler. Seresap bolup ozala gitmäň diýip näçe ay ber aýtyp gelýär. Şu uruş başlanýar. Gitdiňizmi? Ol 3 aýda siz şu ýoly tölen puluňyzy, samalýoda tölen puluňyzy, kassa aňyrda beren paraňyzy, berde gelip Moskwada ýaşaýan 3 aýda siz aňyrdan berge borja batgaý näde gözülüşük. Ýurtdaşlar pikir edip görňär. Enne ýygyňda gitmeli häzir samalýotlarym ýatyrly alana, enne Moskwadan reýt bir aý diýip ýatyrdy, şulay 27-sine çeldi. Gör näçe adam şu garykda tutulup uruşa gidiljek orsiýetde. Bilemma, çykmaň, dogry aýdypdyr şol ýerleşim ýazan bolsa. İşiňiz ýok, barmaň şäherleriň merkezinde görünmäň polisiýanyň ýanyna. Oturaýyn biraz kabul edin, bir näme bilen gutarjagy belli däl bu uruşu. Şonu aýdaýyn. Sag bol çemen şu meselelerim gozganyň üçin hemmemizin howpsuzlygymyz, bütün halkymyzyň. Onsoň Türkmenistan bir tarap döwlet näme üçin öz grazdanlaryny uruş edip oturan döwlete uğrady. Olar berbe wagt edip Ukraina uruşa saly. Näme üçin? Bir özler prezident de men hökümet men prokuror da men näme diýerler çykyş edip protest bildiren aklar. Han biziň grazdanlarymyzy ýerine gaýtaryn diýip. Özbegistan alyp gitdi. Kazakstan'ı alyp gitdi. Näme üçin Türkmenistan akidan ya Tacikistan akidan şäme? Ene ştaýda belan körgü. Bulara şol näçe şol biziň toprağymyzyň üstüne näçe adam ady ýaşasa şonça onsoň bu eline ýara tutma ukyp erkekleri azaltmaly olar.
Denalar ona gollarına görünüşüne saklanyp oturýar. Emma ýigitleri ýok etmeli. Eslem şu zatlara inan porsiýetde barmış gazançy. Näme gazançy bar o taýda. Gazananyň bedeniniňde ýeten. Nä ýylyňyzda galalar şarňylap duran köşk saldym seniň ugradan puluňy. Ýoga. Näme üçin tatkyň üçin göreşem da onu. Dogry. Bir günde düzeltmeli işi 35 ýyla çekdi. Ana bilenmesin. Şonay dedim sen kıysa çayta şeylere. Ýalkasyň ýaşly, ýaşyňyz uzak bolsun. Bile de Bile hemişe ýalkasy. şeýdip nemedeli hareketde dowam edelde tizrak uje ýeňeli. Berekella. Nejişler zatlary. Dowam edin işiňiz durmaň berekella. Bizim men hemme ýerde bizim denallarymyz erkeklerimizden kan erkek. Has ýokarda du derece. Baydak kimi. Ene öňkü şol Gök Tanrı da bana akıdyan anlamızın häsiýeti hädirim barek. Amazonka boldy diýip. Amazonkalar. Boldy diýip prosta tak aýdylanak da şaýlarymyz mana şo şaýsepler, olar nemeden musulmançylygyň şaýsepleri däl, olar biziň Amazonka wagtlarynda näme üçin sebäbi şeýle agyr neme gylyçdan nemetmek üçin özüni proteksiýa etmek üçin. Korlamak üçin. Öýse biledikleri zatlar gylçylyşyna elini tapmasyn diýip goýdum. Onsaňam göwsünde sebäp denan sol çagasyny emdirmeliler. Şoňa diýany etmesen ne diýýärçe şolar emme gül ýaka ullatan emesler. Olar hepsiniň öz bir ýemesi bar, bir ullanyş ýemesi ýeri bar. Hakyky. O ýöne ýere o dallyg üçin daklan şaýsepden ýerkide urlar. Dogry. Ene ýaşuly nemede Ganada ýaşanymda bir neme bar şotaýdy, simbol bar. Guşuň simboly, ol guşam gowresi dur, kellesem arkasyna şeýtip seretdi. Oň manysy näme? Öňe ýöre diýe, ýöne hiç wagtdan taryhyny unutma diýe. Ýadyňdan çykarma diýe, taryhy bil diýe. Neşeýdip biz hem ine türkmenler öz taryhymyzy bilip başlamaly. Biziň taryhymyz musulmançylyk däl. Olan biziň taryhymyzda bolan. Ýöne ondan öň biziň dinimiz, ynamymyz, taryhymyz bar. Şonu öwrenip başlaň, şonam nemediň. Näçe köp özüňize medeniýet, taryh, bilim goýsaňyz, şonça da siz baý bolarsyňyz. Hiç wagtam hiç saat terk etmegem gerek däl. O meň nemem däl, bu meň nemem däl diýmeli däl. Hemmesi nämal. Daja rus dilim ýene de gaýtalaýyn. 30-40% türk sözleri otaýdy. Poэтому hiç wagtam bar baýlygyňyzy nemede oturmaň. Ýöne sufizmda da şeýle bir zat bar, ýaşuly. Men şunam goşaýyn. Sufizmda aýdýarlar, sen bir zady gowy nemetjek bolsaň, biljek bolsaň, iň gowsy bilen zatlaňy, öňkü bilen zatlaň hemmesini taşla diýerler. Taşla da täzeden öwren diýerler. Ine şu zatlary nemetmeli, biz bilmeli şu zatlary, düşünmeli şu zatlary. Hakykatdanam. Sufizm diýmek bizde türkmençilikde sohpçylyk diýmek. O da bar da. Ana. Biziň nemämiz ol, şolam biziň mena sufizme gaty nemet. Adamlaň adam mara sohpy diýip at bar, sohpy diýip ýa-ni dini ugur. Hakyky. Bize iň ýakyn neme şo? Ondan sufizm. Sufizm näme? Mistika, söýgü, religiýa lübwi diýerler. Söýgüň ynamy, dini. O gaty gowy prinsip, din tarapdan alsa, ýöne bu mistika tarapdan alınýar. Ýa-ni Omar Hayyam sohpy bolarna o goşuladan. Hakyky. Rumi, Jalaleddin Rumi. Ana? Şo biziň nemämiz kökümiz. Bolýa ýaşulany men seni nemede oturmaýyn, näl ýere dowamy bolar, geljekde ýene de nemeder şeý dip aramaram. Bolar. Sağ çağırýan. Menem hoşal ýurtdaşlar sizem dinläň, görüň, özüňize gerek netijeni çykaryň. Ýöne esasy bu agram özümizi salmaly bolýar, ýurdu halas etmeli. Her birimiz öz ornumyzda biresin men oturayn diýilen düşünje bilen biz hiç açan diktaturany ýeňip bilmeýär. Sağ olun dinläňiz üçin çemen senem Taňry ýalkasyn. Taňry ýalkasyn ýaşul sag ýazyň. Samançylykda görüşeli hemmemiz. Sağ olun, hoş. Sağ olun, bolýar ona ýaşly. Saman oturun. Ildeşler, duýduruş bar menden size we Rossiýadaky aktivistlerden. Olar maňa ýüz tutdular, haýşyny türkmenlerimize ýetir, türkmenlerimize äga bolun diýdiler. Rossiýada indi hemmesini bir ýere üşürüp, hemme immigrant bolsan, kim bol tapawut ýok, hemmeňizem Ukraina tarap urşa gorkuzyp, beşeýle zatlaryň astyndan
sizi iyi berjek bolýarlar. Rossiyadaky Türkmenistan aktivistlaryň adyndan hem de Astrahan türkmenleriň adyndan duýduruş. Çemen haýyş türkmenleri şeýle duýduruş ber. Haýsyňyz dokumentsiz, registrasiýasyz ýaşaýly ýagdaýda Moskwada başga regionlarda gezip ýören bolsaňyz, ägä bolun. Hostel bolýarmy we şeýle ýerler bolýarmy, şo ýerlere baryp ýaşamaň. Başga da täjik, özbek, qırgız bar yerlere barmaň, sebäbi şol yerlerde kän adam bolýar, kän immigrant ablawy zat bolýar. Sebäbi üýşmeleňler we şeýle toparlaryň şol ýerde bardygyny gowy bilip otyr. Men rus tilinden terjime edip otyryn, şoň üçin birazrak maňa kynrak näme. Bir dilden başga dile nemetmek, terjime etmek. Wapşe men daşy ingliz diline de hiç wagtam terjime işleri almayan, sebäbi men terjime nemesi gowy däl. Terjime edip bilmeýän men. Gowy. Edebi dilde. Tak, ýene-de näme? Metro ýerlerde, şäherlerde, zatlarda topar bolup ýöremäň diýe, üýşmäň diýe, ýöremäň diýe. Türkmenlerimiz metro Teplý stan diýen ýere barmasyn diýe, metro Kalushska diýen ýere barmasyn diýe, Ploşet Ильича we da Savelovskiy вокзал. Şeýle-de Ploşet Trёх вокзалов. Iň gowsy türkmenler ol ýerlere barmaň, şol ýerlerde orslaryň gözüne görünmäň, sebäbi şol ýerlerde imine sizi tutup bilýärler. Ýygnap bilýärler. Moskwaň merkezine barmaň diýe, sentrum Moskwy, Moskwaň merkezine. We de sizi birden tutsalar, goluňuzy çekin diýen blankalaryny seredin, seresaply bolun, gojadyp okaň. We de goluňuzy çekmäň. Şol blankalary gol çeken ýeriňizde sizi SVO üçin alkytjak bolup, şol blankalary yalandan eliňize gowşuryp bilýärler-de we sizin goluňuzy alyp şeýdem sizi SVO taraba uğratyp bilýärler. Näme gol çekeniňizi bilmeseňiz, öz tanyşlaryňyza, öz ýakyn garyndaşlaryňyza, ýandaşlaryňyza, zatlaryňyza ýüz tutuň diýe. Adwokatlaryň üstünden, zatlaryň üstünden. Adwokatlara da ýüz tutuň diýe. Konsulga da. We de ýene-de bir zat, türkmen konsulstwaň, türkmen ilçihanaň nomerlerini, zatlaryny ýanyňyzda saklaň. Birden şeýler zatlar bolsa, onda şo imni konsullugy, ilçihana jaň edip kakras nemedin. Bar bilen tutulsaňyz, iň gowsy siz öýüňize gideniňiz gowy. Eýle Ukrain tarabı ölümüňize ýa-da Ukrainlary öldürjek diýip zatlar diýip nemetmäňizden. Gaýtam öýüňize gidin onda. Tutulan wagtyňyz. Ýene-de bir zat goş diýdi, çemen diýdi, muny türkmençe ýazypdyrlar. Türkmenler, siz agzy bir bolanyňyzda şeýdip Rossiýada gulçylyk hem gaçakçylyk etmezdiňiz, ýurda eýe çykanyňyzda. Eger öz ýurduňyzy baýatmak we erkin ýaşamak isleseňiz ýurduňyzda, onda halkyň agzy bir ýoluna goşulyň diýip haýyşdylar. Rossiýada kyn ýagdaýa düşmesin diýip alada edýäs diýdiler. Olan ýaşşyýalyk men okap otyn şu wagt. Siz hem agzy bir bolmany ymtylyň, oýanyň. Gurbanyňly kep çekip hanlyk ýasap otyrka siz Rossiýada ýa-da başga ýerde gul bolup ýörsiňiz. Dünýäde iň baý döwlet 4-nji ýerde biziň Türkmenistan. Ene bulam dogry. Gaz nemesinde biz 4-nji ýerde. Gurbanyňly sizi gorkak ýaşap, şol baýlyklary öz bäkbidine ulanmak üçin sizi gorkak eden. Inden bir Gurbanyňly Berdimuhamedowa duýduruş. Atly awraýly ýurt diýen huýguly. Gowat goýup tursyňyz, töleme. Orsiýetdäki aktivistlerimiz. Sen awraýynmy şu huýçyn biziň türkmenler urşa gatnadyp ýör, alda ýola salyp. 10 000 törege adamlar Rossiýa gidenler. Olaram saňa garşyşylar. Ýewropada da näçesi. Köpsini tanýas, köpsi bilen gürleşip otyrys. Her gün sanymyz köpelip dur. Ene şu aýdan zatlary, ýene-de goşan zatlary, biz 1,5-2 million bolansaň, sen huýguly isleme türmäge gidersiň. Eden etdikleriň üçin. Türkmenistan türmelerinde näçesi gitdi? Covid wagtlarym. Adamlary mazallap gyrdyň. Çyndanam Türkmenistan türmelerinde Covid wagtlarym näçe adam ýok etdiler. Hemmesiniň maglumatlaryny, zatlaryny ýygnasaň,
ölen adamlaň kim ady zady näme nirde ýatyr näme dowam edeýin okap. Biz 1,5-2 milyon bolansoň sen Gurbanuly isle-isleme türmäge gidersiň eden etdikleriň üçin. Adamlary mazallap gyrdyň. Adalatdan sypmarsyň. Sen güjükleňem jogap berer. Her gaýsy jogaba getirilersiňiz. Erdogan diýeni Herdogan diýesindi biz. Putin, Puýguly we şu meňzeş diktatorlarym jogaba çekiler. Bu hakykatdan hem şeýle biz bu diktatorlarym yerine goýmarys. Her aktivistlerimiz üçin, her şeýle ogurlanyp akidilen adamlarımız üçin bizem jenayet işine olara karşı turuzup bileriz. Ýöne oňa subut gerek, wagt gerek, maşgalary gelmeli şol aktivistlaryň. Men häzir paka köpüsünden hiç zat eşdemek. Şo aktivistleň ene atasy, dogan garyndaşlary, olara şo zatlar gerek bolsa, birinji şolar etmeli şu zatlary. Olar bolsa dymy botirler. Ene şoň üçinem şeýle bir-birden her gaýsyňyz türkmenler ýygnap otirler, gyryp otirler, öldürip otirler. Şoň üçinem biziň işimiz ýerine ýetanak paka. Käbirleri geldi ýa, käbirleriň suwutlary känmenne, azad üçin naprimер suwut känmenne. Başga bir näçesi üçin bar ýöne hemmesini bile toplamaly. Ondan soňra bir güýçli keýs edip hökümet işgärlere garşy şu işleri turuzmaly. Gurbanuly bir Gaýmedowam, şolam hökümet işgäri. Raşid Miredowam, Wepa Hajyewam, kakras Wepa Hajyew Ýewropada gesip berdi, şonu aňsat nemet boli. Ýewropada gesip beren bolsa wapşy aňsat getirmeli şolary. Şeýle nemeleri. Şeýle haramlary şo wagty tutmaly. Şo wagty suda bermeli şolary. Persona non grata diýip ýerine ýetirmeli şolary. Hiç ýere girip bilmeýän, gidip bilmeýän, edip bilmeýän ýerine ýetirmeli şolary. Olar diplomatlar, ýene bir zatlar diýip oturmaly dälte, imенно şol şeýle zatlaryň üstünden bulary ýakmaly, götlerinem açmaly. Sanksiýalar iň gowy, iň güýçli zat şu wagt. Görüp otursaňyz Orsiýada da şu wagt bir topar sanksiýa edilen soň, indi Orsiýadyň ekonomikasy zaty uşa ykdysadyýety aşağı düşdi, pese düşdi. Kardeşini doýmak ýalak bolup uşa döwülip başlady. Bir-birden hemmesem uşa Putinam gidýär, haramzada Puýgulam gidýär, biderek Herdoganam gidýär. Garas bulan hemmesem indi hemmesiniň sanylja wagty galdy. Hawa. Ýene de dowam edaýyn men. Ýogsa da biziň aktivistlarymyzam ukol edip, zat edip alyp gitdiler. Mende suwut bar bolardy. Azady şeýip alyp gidenleri we juma sapar şeýip alyp gidenleri barada mene suwut bar. Ýa-da uje Orsiýada, Türkiýede. Şolaryň eden işleri. Olaryň özleri, öz FSB bolýamy, MIT bolýamy şeýle gullyklarynyň özüniň öz eli bilen edenleri şo. Hawa. Ene görseňiz, Netanyahu öz wezipesinden düşenek näme üçin gorkýar? Потому что Netanyahu häzir wezipesinden aýrylsa, muny sud edip srazu basýarlar. Diňe международный suddal Izrailiň özünde basýarlar muny. Şoň üçin gorkup otyr o. Şeýle de bu Puýtinam, Puýguly da Erdogan. Bulan hemmesem indi öz götüne gorkup otyrlar. Sebäbi tohumam diýe berdi, özlerim gidýär, haramlar bular hemmesem türmä basylýar. Diňe bularam dälde mahamalar size de degişli. Sizi birinci basarlar. Sizi birinci diýişleňiz zatlaňyz soğurur halk. Ýadyňyzdan çykarmaň şuny. Häzir siz kömek etmeseňiz halkyňyza wagyt äl tiz geler. Asat bilen ana geldi. Asat arkaýyn oturdy. Ederin, goýaryn, arkaýyn gezerin diýdi. Ene näme boldy? Tohumlanam şeýle bolýar. Tohumlanam siz ýanyp gidersiňiz. Gury çüýräsiňiz hemmäňiz, her gaýsyňyz. Ene de ýene de dowam. Ýoldaş mahamalar 1,5-2 milyon ýeten soň sizi agdaryp asfalta ýatyrarys.
iki aýaňyzy bir ädige sokarys. Men aşu zatlara nime etmerin? Täsgelçilik bermerin. Halkyň haky bar. Bu zatlary etmägini siz bilen. Sud, prokuratura we mahkama ertirki günüňiz nähili bolar? Ana şu dogry soraw. Aktivistler size dälde bize çykyp durlar, mahkamalar. İşgärler. Hökümet häkimiýetiň haramzadalaryň işgärleri size değişli. Halk, aktivistler, prostoy adamlar bize çykyp dur. Bize. Siz hiç zat edip bilaňyzak. Uje halkam gorkanak sizde. Uje çykyp dur, uje ýazyp dur, uje köp köpelip barýas biz uje. Mena begenýän bu zatlary. Gynanýanam sebäbi halk şeýle ýaşamaly däl. 5 milyon halk diýerler. 5 milyonym dälini halkymyz. Iň köpsi 3 milyondur Türkmenistanyň içinde. 3 milyondur. Daşynda da näçe türkmen, diňe öz türkmenlerimiz, öz ýurdumyzyň türkmenleri däl, Iranyň türkmenleri bar, Iragyň türkmenleri bar. Olaram bize ýazyp otyrlar. Siriýanyň türkmenleri. Uje hemmesem neme tapyp otyr bizi. Biz ýurdumyzy açsak, hemme türkmenler arkaýyn gelip bilýärler ýurdumyza. Bu döwlete açyk döwlet ederiz biz. Bu döwleti azat, erkin döwlet ederiz. Daş viza zatlaryny belkim aýrarys. Kim geljek diýse, kim gitjek diýse arkaýyn girdi gitdi. Arkaýyn çykdy. Yer dünýäde biz arkaýyn gezmeli. Adam diýen zat Daje nemelerim, hayvanlarım arkaýyn otay geçip durlar. Adam geçip bilenak. Näme üçin biziň halkymyzy guly döndürdiňiz? Diňe tohum eden aşy zatlary, haramzadylar, mahkamalar. Haramzada hökümetler, haramzada silavikler. Düşünäňizakmy siziň özüňizem gulundy? Düşünäňizakmy siziň özüňizem arkaýyn çykyp bilaňyzak? Size wapşe zapret. Halky gul eden bolsaňyz, çykarmaýan bolsaňyz, halk haçap eýdip birazdan çykyp dur. Siz çykyp bilaňyzaga. Diňe iş üçin, diňe başga ýurtlara baryp transnasional repressiýalar etmek üçin çykyp otyrsaňyz, onam size garşy äli jinaýat işleri başlarys. Siziň atlaňyz uje ýygnalyp başlady, iýberip başladylar bize. Kimler gaýtdy, kimler türkde boldy, kimler Orsiýada bardy. Azadyň nemesinde mende bir topar subut bar. Oýlanmaň, men jurist tutup hemme zady üýşürdim, ýygnadım. Mende o subutlar bar, men jurist. Paýtam men juridiski ýygnaýan hemme zatlary. Gaty çydamlydyryn men. 2 ýyllap öz işimi men ýygnap soň nemetdim. Ýadyňyzda dursun şu zatlar. Men prosta tak geplemän otursam, indi gider, innetmez, iş satymaz, bolmaz diýip oturmaň. Bu zatlaryň hemmesem suwutlar ýygnalyp oturandyr. Halkara guramalary da ýiber. Hemme zadam bir-birden uje ýiberildi. Azadyň keýsi, azadyň işi iň güýçli iş şu wagt. Garaşyp otyn şu wagt men şu zatlara. Hakykatdanam men uje geçen ýyl geldim ýyzyma. Geçen ýyldan bäri biziň aktivistlaryňyzyň sany uje köpeldi. Açyk aýtaýyn men size şuny. Köpsi Rossiýada. Olar uje gerekli hereketler edip otyrlar. Neşi bize maglumat zatlary iýberip oturanlar, neşi bir topar aktivistlarymyz biziň. Prostoy adamlar däl, bular uje işini ýerine ýetirip oturan aktivistler. Bular uje bize aýdýarlar, çemen, siziň toparlaňyz bize hökümet diýerler. Bizi uje hökümet görüp otyrlar. Şu aktivistler, şu halk. Gorkaňyzakmy, utanaňyzakmy? Masgara boldyňyza? Eýam uje halk hökümeti daşyndan saýlap otyr, daşyndan tapjak bolup otyr.
Düşünäňizäkmi siz uje hökümetiňiz eliňizde ýok, siz uje hökümetde. Halk üçin siz hökümet däl. Höküm däl, hökümet däl. Olar uje sizden ýadady, sizden bizar uje. Uje bize ýüzlenip otyrlar. Derdini bize döküp otyrlar. Derden gutargysyz. Gurban guly, hoý guly. Nebir çağalyň hakyny iý otyrsyňyz siz. Haramzadalar, haram tohum. Yetim çağalyň hakyny iý otyrsyňyz. Studentlaryň hakyny iý otyrsyňyz. Prostoy adamlaryň hakyny iý otyrsyňyz. Siz näme oýlaýaňyzmy şu studentlar, şu çağalar, şu prostoy halk unutarda gidermi diýip otyrsyňyzmy? Bolmaz, bolmaz. Bular uje bize ýüz tutup otyrlar hemmesi. Ayallara haçandan bäri uje edip otyr işleri. Açykda tim bolýar. Indi studentlar ýene-de üýşüp zat edip bize uje ýazyp başladylar. Hereket edip başladylar. Çemen näme etmeli bize aýt. Ustanowka ber, instruksiýa ber edel diýip. Ene sizin eden işiňiz. Bizi hökümet görüp otyrlar, bize haýyş edip otyrlar. Çöz şu zatlary diýip. Kömek et diýip. Men hayran size. Akılly adam näme derdi? Haçaby ýurda açardy da arkaýyn biznes haçaby zatlar etdirerdi adamlara, halkyna. Sen ne biznes etdireň, ne çörek bar nemede Türkmenistanda, ne içinde bir zat etip bilýär. Hiç yerde pul ýok, zat ýok. Halkda çörek ýok. Çykyban bilenak, ýurduň içinde de etip bilenak, hiç yere gidip bilenak. Daşozlar, lewaplar, aşawada aýagyny basmaly dälmişin. Seçip otyrsyňyz halklary. Iň uly nemeler, kakraski lewap, daşoz taraplary, Balkan, Mary, Aşgabat, Ahal taraplary uje kiçelip barýar, uje nemetip barýaňyz siz. W asnanom şeýle. Sizde halk galmy, hey! Binamyslar. Halk galmasa näme etjeksiňiz? Kimden ogurlajak? Ogurlar. Hökümet ýok, hökümet ýok. Ne özlerem ýazyp otyrlar, çemen hökümet ýok diýerler. Adamy dinleýän ýok. İnternet ýapyk bolsa, olar çykyp bilýän bolsa internete, biz çykyp bilmeýän bolsak, olar näme üçin ulanyp otyr diýip ýazyp otyr, ne? Biz ulanyp bilemzak, biz internete çykyp bilemzak diýe. Beni ýurduň içinäkiler ýazyp otyrlar. Näme üçin ýalakalar we tohum hökümet zatlar demede otyr şonu arkaýyn çykyp otyr internete. Haramzadylar. Bolanak diýen zat özüňize de bolmasyn onda. Size de bolanak. Bolanak diýen zatyny agdarýas haramzadylar. Bolanak diýen zat bolanak. Ne ýazyp otyr ýene? Gurbanuly, utançsyz, haram tohumsyz. Ýene de ýetim çağalar bar ýazyp otyrlar. Yetim çağalary gaty zorlaýarlar diýerler. Zorlabam ondan hökümet işgärleri edýärler. Nähili hökümet işgärleri mahkama şeýle ýerlere yetim çağalary goýýarlar. Kanyşa olaryň nemesi ýok, zaty ýok, ana Şalabat Kışykoýew diýen haramzady. Mankurt edýärler şeýle nemelerden. Ne iýli bar, ne enesi bar, ne atasy bar, ne zaty bar. Söýgü görmedik. Ruh tarapdan pes bolup çykýarlar. Näme üçin? Sebäbi siz şo zatlary spesialny ýuwaş-ýuwaşdan şol yetim çağalardan robot düzýäňiz, mankurt düzýäňiz. Ýa-da ne şu alamal ýaly pidarazlardan. Şeýle haramlary tapýaňyzda, göt beren gutaran haramlary. Şolary ulanyp halky ýakýaňyz. Halky ýakyp oturan ana şo haramzady, şolam hali jogaba çekiler. Oňa suwut wapşeken. Ýöne şoňa ýygnalan suwut imенно hökmede garşy suwut. Потому что просто так edip oturan agul.
Mahama haramzadylar, siziň hem arhivlaryňyz arkaýyn tapylar. Näme diýip oturmaň ony? Ýygnap otyrs biz hemme zady. Bize iyi berip otyrlar bir topar zatlary. Özümiz hem ýygnap otyrs, bize iyi bermem otyrlar. Suwutlar uje kän. Özüňiz hem goýup otyrsyňyz bu suwutlary. Bilmäni. Mine şu ýetim çağalary siz ulanyp, mahama zatlary, organlara zatlary iyi berip, soňam olar yetim öýünde gynalyp, zorlanyp zat bolup, mahama işlerini, organ işlerini şu özüne edilen zatlary başgalar edýärler. Ondan hem beter edýärler. Şeýdibem yurdumuz dagy. Şeýdibem yurdumuz halkymız uje hapalanyp başly. Şeýle zatlaryň üstünden tohumyň edip oturan işleri şu. Haramzadylar. Tohum mahama, slaviklar, güç toparlary. Siz haramzadasiz. Sizin her gaýsyňyzyň bir-birden tapyp asarys. Asmaly ýeriňizden. Wagt az galdy, wagt az galdy. Görüp oturum. Ne ýazyp otyr? Ýekeme ýeke diýişiňizi sogurar halk diýip ýazyp otyr. Şeý diýip aýtjyman diýe. Ine aktivistleriň uje atgyny şörüne ýetdi uje. Siz üçin belki amatlydyr bu ugam diýe. Halky gemirip iýmäni, ogurlyk üstünden ogurlyk etmäni, veli süýji iýmäniň ajy gägirmesi bar. Dogrymy? Garasyny. Türkmenler bileleşip şeýdip indi işlemizi dowam edeli, işlemizi güýçli edeli. Wede äga bolun, esasam orsiýetde. Dokumentlaryňyzy aýtýalyk, men size uje atlaryny aýtdym, metro stansiýasy atlaryň. Şo taýlara barmaň, Moskwa merkezine barmaň. Nirde ýaşaýan bolsaňyz şo taýlaryň merkezlerine barmaň, tamoşda sentrlaryna barsaňyz iň birinji özüňiz bilýäňiz. Biz slawian däl, biziň renkimiz hem slawian däl. Biziňkileri sraz tutýarlar. Garamtyl bolansoň biz. Odan bolansoň. Şeýle, wede ýene özümden bir zat goşsam, indi tutuldyňyz diýeli. Tutulan bolsaňyz srazu hiç sady men gol çekmen, hiç sady men ruhsadymy bermen diýip srazu nemedim. Daşy gyýgyryňam. Daşyňyzda başga adamlarym görüp, daşy video zady düşürsinler. Siziň aýdýan zatlaryňyzy. Wede çyndanam konsulluk zatlary jaň edin. Ilçihana, konsulluk ýerlere. Srazu jaň edin, sebäbi Türkmen hökümeti sizi goramaly. Biziň ýurdumyz bitarap ýurt. Biziň hakkymyz ýok. Hiç urşa zada gatnaşmaga. Bu jenaýat işi. Türkmenistan hiç zat etmese, Türkmenistanyň üstüne de şu tarapdan iş başlap bolar. Siz Türkmenistany, Türkmen ilçihanasyny jaň edeniňiz, zat şeýle registrasiýa edeniňiz bolsa, şolary bize iyi berseňiz, biz şonam ulanyp bileris. Suwut hökmünde. Ana şolam gowy suwut. Hiç wagtam öz hak hukuklaryňyzy sypdyrmaň. Haklaryňyzam, hukuklaryňyzam bilim. Bilmeseňiz, aýtışym ýalyk. Gowukturuzyň, zat turuzyň ýöne hiç zady gol çekmäň, çekmenem diýin. Men Türkmen raýaty, siziň hakyňyz ýok diýin. Men Türkmen raýaty. Size bir zady gol çekdirjek bolsa, ýa-da size bir dokument zat berjek bolsa, aýdyň, juristim bar, juristim üstünden emediň diýin. Ýesi şto, ýene de aýtışym ýalyk, maňa jaň edäň. Şol tarapdan, şol ýerden. Telegramdan men üstüme çykyň. Wede men özümem gepleşip berýän siz üçin. Şu zatlarda gaty serasap bolun. Birazrak özünden ökde boljak bolun, rus dilini bilmeýän, zat etmeýän diýip nemetseňiz hem русского не знаю, подписывать ничего не буду, diýin. Вы не имеете права.
Я туркменский гражданин. Это незаконно. Ene şu sözler ulanın. İqiyğırın. Näçe qoq känrak tursaňyz, şonça da olaram korkarlar. Lutşy iziňize gaýdyp gelin Türkmenistana. Çem Ukraina tarafa gideniňizden. Ukraina tarapda çigit bolanyňyzdan. Ana haramzada orslar köpseýem çigit bolan. Patsolnuk diýilýär olara. Awa. Fertilizator hökmünde oşa ulanylyp otyrlar. Yerlerini, zatlaryny baýydyp. Biz durjak bolsak bile Ukrain we şeýle halklar bilen durmaly. Şolar biziň derdimizi gören, zatymyzy gören, şolar düşünüp durlar, bilip otyrlar, şolaram biz ýaly şeýle zatlardan geçip otyrşybat. Olar öldürip otyrlar, biziňkiler hem öldürip otyrlar Türkmenistanda. Biziňkiler uruş däldi, içindäki yuwaş genotsit bolupdyr. Ukrainada bolsa açyk genotsit bolupdyr. Ene единственный tapawut, единственная разница. Aga bolun türkmenler, özüňizi gowy serediň, janyňyz sag bolsun, biz üçin siz gerek. Her gaýsyňyzyň janyňyz biz üçin gaty gymmatlydyr. Ülkämize ýeteli, bileje toý edeli. Iň gowy şeýle bolaly. Bileje azat, erkin ýaşaly. Gowanaly, gowanyp ýaşaly. Gowanyp ýaşasaň nähili gowy. Bagtly adam başgalara da bagyt getirýär. Ana şeýle bagtly bolaly türkmenler. Janyňyz sag bolsun, uzak ýaşa. Taňry ýalkasyn. Sag oturuň.